Eje, ärim üçünden bäri öýe gelenok, meýdirenem. Üç gün boldy öýden çykanyna. Bilýän-ä, başga biriniň ýanyna gidendir, meýdirenem. Şum adam gelenok-a. Men aňlaýan üç gün bäri gelenok, başga biriniň ýanyndadyr diýipdir. Ejesi, ejesi aýdýardy, Ýok, giň bolsana, balam. Giň bola, on ýaly gara niýetli bolmazlar, belki awariýa bolandyr diýdi. Bolandan gowy ýaly. Biri täze prodewes tutunypdyr-da, ho, magazinçi. Onsoň ýaňky bir küçünden gelipdir, nädýär bu söwda geçýärmi? Aýagam geçýän zat ýok men diýip ýaňky. Hä, näme bolýar diýipdir. Aý gelsene lakgyldagam duranok ine sorasa bar bolsa alyp bereýin ýogam bolsa otyryn özi görýä ýokdugyny görýä gidýä diýipdirler. A bolmanow dommarylyp dursaň gelen adam yzyna giderow diýipdir. Sen birazjyk bir şustrrak bolaýerlerow diýipdir. Höňk dursa kim alsynow zat diýipdir. Bir özüne görä salowmalikim agam gowy nädenem hawa näme gerek indi hawa hemme zatlaram bar agam zat diýip bir özüne göräräk boluber sen diýipdir. A mysal üçin häzir diýipdir gel aňyrdan geldide A termiz sorasa termiz ýok bolsa şoň kybapdaşyrak zat berip näm çäýnek bar termizem ertir gün gelýä bizdenem oýanmasa Türkiýeden gelýä öýde şeýp neme ediber diýipdir. Albom sorasa depder ber sen diýipdir. O susak sorasa çemçe ber sen diýipdir. O şakada sorasa kiçiräk käse bar diýip şoň kybapdaşyrak sözleri sokuşdyryp şeýp alyp ýolda barybereň sen diýipdir. Bolsun nälaý diýipdir. Gazan sorasa jam ber diýipdir. Saz sorasa ýene şoňa kiçiräk tarelka berer bir meňzeşräk zatlary bor diýipdi. Birküç gün geçipdir-de, ýaňky duran bir ýaşulyň biri gelip, Jigim tuwaletni maka barmy diýipdir-de, seretse bu maka ýok diýýär-de, Naždaga bar diýýär. Şu kybapdaş sözi tapan bolşy. Biri palto sorasa ädik bar diýseň nälik bor? Şlýopka diýse. Aý oňa-da gelseňok. Naždaga bar diýýär. Biri bazara barypdyr bir aýal towuk almana. Aý on sany horaz alýar diýýär-de, ýekeje towuk bilen. O satýan jaý diýýär, Aw gelneje diýipdir. Bizem ömrümize towuk horaz satyp ýörüs, biz-ä sen ýaly söwda edýän bolamzok diýipdir. Ow diýipdir, il on sany horaz al, horaz alanok, il bir horaz bilen on sany mäkäni alýar diýipdir. O sen on sany horazdan bir mäkäni alýaň-la diýse, otur dogan, otursana, bi. Öz ýanyp ýören ýeterlik şu bir ýanmasyn diýen bolýar. Amannazaryň gelni ýaşanyp diýýär. Onuň aý mo sygyr molýar diýýär dagy. Näme bolýar muňa diýipdir. Hüm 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 diýipdir-de. Näme diýipdir. Hä, öküz äkitme, mm etdirdi, ýaşyn. Bar onda çyg bal diýip, aý çyg bal, özem ýüpünden idip goňşusynyňka eltipdir, olam bir öz deň-duş sakarlaş. Sakarlaş bula halys molap dur-aý, buka öldi öýdýän diýipdir. Goýber öküze diýipdir. Şu öküz bilýäň-ä bir gezekde boljak zat bolýa-da-ow. Bir gezek böküp aýrylyp onýaňky gelin, mm, mm. Näme diýipdir? Näme diýipdir? Ikinji gezek ýene bökdedi. Diýipdir däwri. Öküziň eýesi alýar, aýdýar diýýär. Aý, gelin diýipdir. Öküz bir gezek özüň osmasana diýýär diýýär. Öküzde bir gezek weli özüň osma gelin diýýär diýýär. Bir mal ogurlap satýan eken-de. Aý onuň posta gelýär ony saklap, nirä barýaň, mal satmana barýan diýip. Aýdybilenok-da, ogurlykdygyny. Şurana bir iki sany munýala mal alyp bolýamy, alyp gidip bolýamy bilýäň-aý ýoly zat diýip. Aý iki sany malyny alyp galyp kösäp. Ana bir şustrak oglanlaryň birine, Eý diýipdir, bu gaýrat et, şu postdan geçirip ber, zaýbal boldum-ow men diýipdir. Bir mal bereýin diýipdir. Bor diýipdir, aý şo Neme 53-iň yzyna bortuň yzyna mallaňy diýipdir. Şeýdip oturdygrak bas dykyp bas diýipdir şeýdip. Indi komerskidan näme bir manatda ak ýalka hemmesiniň kellesine ak ýalka sora diýip ak ýalka sorap beripdir goýnunyň kellesine. Şu geçeni saklar bolun diýipdir. Pagtany dynmaly diýdi häkim sroçno. Gelin-gyzlar-laý pagta alyp barýar näme diýipdir-de. Onsoň aý desti ak ýalka saraly şeýtdirip barýar. Posta saklapdyr gaý nirä barýaň. Aý häkim pylan dolmaly diýdiler. Sroçno gelin-gyzlar pagta alyp barýan diýipdir-de. Borta münüp görenok agaý. Şeýleräk seretdi ony ak ýaly golyp dur dedi. Hä bolýa geçiber diýdi on. Aý bir goýundan biri mä edäýipdir-de. Äý dur diýipdir. Bulaň nädýär-eý diýip duran şofýor tutulmajagyny bildirmejek bolany tutulanyny. Birine Gyzlar, dawaý serýozny bolalyň-la diýen bolýar. Biriniň towugy gyrylýan eken, aýak aldygyna. Onuň weterinar wraçy aýdypdyr, Eý, towuk gyrylýar diýipdir-de. Täk towuk, towugyň gyrylýan bolsa şu dermany ber diýipdir-de. Iýmine garyp diýipdir. Gül ýaly bolýar diýip. Aý bir hepdeden gelipdir, Aý, agam ol-a sapsym boldy-aý, gyr-ýapyr bolup barýar-aý bu diýipdir. Täk. Onda diýipdir, sen şu dermany bir bedre suwa atýaň, ho diýip, bedräni bula, onsoň suwrak görünşinem ber, şu wariantynam göreli, nädýärkä diýip. Aý, bir hepdeden gelipdir ýaňky ýene. Aý, agam, ol-a dypa-dynç bolup barýar-aý, wariantyňa zat ýok diýipdir-de. Täk. Dawaý, indenem kesip göreli-leý, şu wariantynam göreli, sen bir zat berýän bolaýmaý diýip. Aý, ýene bir hepdeden gelipdir. Äý, agam diýipdir. Boldy, wariantyňa mereka sarýan bir 50 sany kel towuk galdy, o çagalar näme zatdyr gitsin-ow diýipdir. Ýo, ýo, dawaý suwdan kesip göreli, bu wariantynam göreli diýip. O gyşyň güni çydap bolýamy o suwsuz? Tomsuň orra orta arasy diýýä-dä o. Bir hepde etmändir, ertesi gün geläýipdir. Olam sag bol, taňryýalkasyn diýip, goja kaka. Näme boldy? A, dypa-dynç boldy. Ýatak boşady diýdi. Näme boldy? Aý, ýeke towugam ýok. Bir towugam ýokmy? Ýok, ýeke towugam ýok diýdi. Ýok, bir towugam ýok, how, öldürdiň-aý, bir towugam ýok diýipdir-dä. Wraç aýdan bolýa diýip. Maňa seret-ä, Wariant kände-de towuk gutarýar diýýär. Biri üstünden güljek bolup, Amannazar jan, dün düýş gördüm. Düýşümde inçejik ýüpüň üstünden ýöräp barýas. Hawa, birden ýüp yrgyllady. Men saga ýykyldym, sen çepe ýykyldyň. Meň ýykylan ýerim-ä güllük, senem bokluga çümdüň diýipdir-de. Amannazar aýdýar, Hawa diýipdir, dogrudyr. O düýşüň yzyny menem gördüm diýipdir. Soň turup, Baý birek-biregi ýaladyg-a diýer. Onsoň özem ara beýle seredenok, seretseň ogurlap bolanok-da. Indi bu-da öz işini görkezmeli. Seretse bolanok. Seretmedik bolýar, beýläk bakan bolýar şeýden bolup. Şu ogurlasa işini görkezmeli. Beýläk bakdyk bizem ara tarhun bolup gaçýas baryp. Kowalýar. Onsoň uly gyzlar zatlar ýadyňa düşýän o plençi zatlar o dogry bilýäňmi? Şundan. Onsoň krug tans sazy bar-da şeýden o krug tans sazy eden şeýden o bizem şolaryň içine gaçýas-da orta arasynda durýas-da gyzlaryň. Normal adam bolsaň gyzlaryň içine girip çyg kowalasyň ýok-a. Onuň öz programmasy bar, onuňky diňe maksady şo tarhun ugratmak. Oňa pok ýol bar. Sen ol içiňdemi, gazanyň tapawudy ýok. Guýularda ýüzüne bir däkar etiň. Aýlap görüň şeýdip. Hawa, mundan ýaňy bir dynarsyň, mundan bir gelneje geler, eli bitirer. Aýlyň, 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 aýlyň. Bilýäňmi, suwlan bolup gidýär-dä o. O indi-de hiç suwlaýanam ýok-laý. Onuň oglanlar zatda gyrada duran o ýakda bir şey işen çigit çigitler. Öden. Niyet ol sarama çuzorak biri bolsa da şeýden oturum. Ýarsam şeýdip oturmaly. Zoraba da tykylan o da Marianna diýip ýazylan. Tam moda bol. Şunýa zorap şeýden. Bakym aýdýan bolýan. Heý, oňa degmeli däl-ow, hä? Ho, pylanaja bar-ow ol-ow, durmuşa çykdy, hawa. Şoň ogly-ow diýýän, şeýdem bolýar. Hä, mamalaryna gelendir diýen bolýar. Gapdalyndakyny aýyrmaly diýen bolýar. Ana, tansa çykanda-da niýeti yrsaramak, tans etmek bilen däl ol. Şu içinden onuň çykýan, o döwür neme aýdymlar modda-da. Aglama Gülüşan. Men indi sallap Eline şirinjigi. Sen öý diýsem boldy gutardy gidýär o. Şu kakan bolýar. Ona bilen otyrsa, o adam elektronka sagat moda da. Şeýle o seredem, ey toý gutarmady. Ne sen toýuň gaýdy berdi. Birden bolýar, ey bu toýuň abraýyny, ey märeke bar diýdi. Abraý ýok indi. O oturyp toý gutaransoň hindi kino gelýärdi-laý. Ýadyňa düşýärmi? Kimiň aksy diýen bolsa hindi kino zat getir, baryrajyk ýerler bolsa hindi kino getirip. Aýansoň bar bir otyrsyň o wagtda Messi zakon, Žažit Messi, Jimmin kinolarda moda. Ak ädik geýip zat edip. Men aý o doňuzyň suratçy ors döwründe ädikler bolýar-da suw ädikler. Ak kraskaly kraskalap muny tomsuň güni o jimi bolan bolýar şeýle. Batjan bolan bolýar hamana batjanmyşyn zat o. Onsoň o birinji çasy gutar, ikinji çasam ol owadan gelmeli-laý motorda-da. Şo çiwini çakdyryp oturansoň şeý haçan gelerkä diýip. Aý onsoň ertesi gün pagtada-laý indi şol mestakon bolan adam-da. O weliň matdary tigi. Sähel şeýtseň oturgyjy gidýär-dä munuň. Gyzlar serediň diýip batjan bolan bolýar. Bökdüm ony dyzym degipdir oturgyja. O demir indäme buda giräýdi ol. Başga ýerde bolsa näme boljagy belli däl o. Aaaa! Boldy da. Batjan atyňy ök diýär o gyz. Aý gyzykly onuň şuny wideoňam ýaňy çykan wagty bilýäňmi togsanynjy ýyllar da o. 89 togsanynda çykdy da. Şeýle gutlaýarlar-da, o döwürem bilýän mallary gürreden bolup, Pylan kaka, toýuňyz diýip mallary gürreden bolup, aý bas, indikilerden diňe toýa gelýär-ä, seret şu ýadyňyzda bolsun-ow, aldyryň şu, o öýde oturan garrylarymyz bolýar, bir gürledip bir alynýar-da bir döwür. Indi o zat galdy indi. Diňe bagşy tans, ýöne tans bolup durandyr. Bir bagşy gelse gürleýär, boldy. Tort kesme bir gelnaljy şol. O bizde dagy bar o o wagtlaram bilýäňmi öküz soýuşyndan ýalan çelpek baş salýa çenli gidýärdi-ow. Onda birine bir agalaň biri gidýär-şdäre. Şeýle alyp durun bar-a. Bir paçanly kameraman gelip gidýär, men ekenim däl-ä. Soň gördüm-ow. Bu-da beýläk tutýar, bu ýene şo, şo öňünde ylgap şeýle. Beýläk tutýar, ýene-de şeýdip öňünde-ow. Aňry gaýda ýene-de şeýdip öňünde däl-ow. Bu-da kamerany aşak bakyp şeý, agam däl-ow. Aýal-ow, oglan genç aga zaýbal etdi, gaç aňry git diýýär-de-ow. Aň gutlaberdi tutýan adyň uly aňyrsynda urrak depe bolsa, şoň üstüne çykyp şeý görnenok duran bolýarlar. Aň görünmeli-de aňyrsynda. Aý, onuň widänem gör. Şoň indi da ony bir aýdyny, iki-üç aýdan soň diläp almaly o toýuňda. Oňa-da wideo kaseti srazu öýläniň agşamlyk çykaryp berýär-de eliňe. Soň daşary telewizorda çykaryp her kim üýşüp görýärdi-laý. Üýşen bolup. Hawa, ä dostum bir Ýaňky halypa başdan bir Nurmuhammet Meredowa bir öýkünip bermegi haýyş edýär. Hawa, başardygyňça. Hakyky hemme nemäň bir türkmen toýuň bezegi bolan wagtym zat aýdyp berer. Aňy ýok ýaşulularmy? Bir ýaşynyň huşy ýok diýýär-de. Onsoň çaga şuma bergisini berjek bolýar. Zat alamok diýýär oňte, o zat aljagyňam belli däl. Tamakin bolmasyn dostumyň toýy ol. Mende azada bilmedim Myratdan utanmadan baý-baý. Näme aýtdy aýdýar-da, huş näme huşuň ýeter. Meňem huşum ýok diýseň. Biri wraja bardyr bir ýaşuly. Huşum ýok diýipdir. Näme bolýar diýipdir. Düräýiň oň üstünde mündüne de çalaň Oraz baýjyk dagylar o ýüzüne çalyp otyrdyk diýdi. Deň deň düräýiň oň kantlar diýdi. Onsoň ha o aý şunýa barypdyr wraja huşum ýok näme bolýar. Eý men diýipdir ol öýe barýan diýip goňşymyň gapysyny açýan. Hajathana diýip, şkafyň gapysyny açyp ýör. Öňünden oň magazyna barýan paladiniň gapysyny açyp ýör diýipdir. Wraç aýdypdyr, Ýaşuly sen dogrudanam özüňi görkezmeli sen diýipdir. Seň huşuň ýok diýipdir ony. Hä näme diýse, sen şoňa bankda otyrsyň diýen diýipdir. Bardy ony türkmen sallat dur şeýdip ol durlaýar agzynda. Munam agzyny açdy. Baý-bo, özüňem türkmen ekeniň. Saglykmy? Nireden gördüň? Aý, menem bardym mine, neme bu ýer aýdan bu Staline el alardym aý. Usolka bardym, maňa-da bir aýat okap bir el alardym. Onsoň Puşkini alardym. Aý, bir Leninem bir ruhy şat bolsun diýip bir el alaraýyn diýdim aý. Girip çykaýyn maňa. Bir bendäň adyna barsyn. Gireýin diýipdir ol. Ýapyl, açylýan wagty, ýapylýan wagty. Ýa şu bolanok beýdip durma gaýtsana diýipdir. O nädip bolanok? Bolanok girmek. Eý öň türkmen sen Gökdegaýman öwledi-de haçan eliňde näme diýip dur diýýär. Bir oba bar Gökdegaýanyň çagyryp çekdi. Bolýa girmek bolanok näme bolýa diýip. Eý gyrada bir ýarmarkadan bir çüýşe wino alypdyr. Maňa gymyldamak bolmaz baryp burnuna gysýar. Agzyny açýar demigip. Agzyna goýbertýär-de bir çüýşäni. Doganykdan çagasyny näme göräýerkä bi. Aý jüw sadyna seredip otyr diýýär-dä, şeýtdir. Aý bir on bäşindan az sallada degendir-de, ýaňky sallat tüpeňini süýräp gelýär-de, Ýa şu Lenini baryp görjekmi, getirip görkezip. Gözegime öýlän süýräp gelýär.